Salam, hormatly yurtdaşlar. Salam, Sapar ağa. Salam, Umyda kardeşim. Biz bugün bir umumy bir duşuk geçireli, şu kiçik formatda 4-5 adam var. Soň Umyda hanymyň aýtjak sözleri bar, pikirleri bar, beýanaty bar. Hem şonu dinläýli halk bolup, hem özümizde näme goşjak, aýtjak sözlerimiz ýa pikirlerimiz bolsa bilen üstüni doldurup. Şu pikir bilen hem şu günkü gepleşik geçirýär. Bu gepleşik elbetde şu gün erti ekrana berilmez. Haçan şol zerur bolan ýagdaýda biz çykaraýylýan niýete geldik. Şoň üçin bu häzirlikçe biziň arhivimizdedir. Yani şu günkü ýagdaý 31-nji ýanwar 2025-nji ýylda geçirildi. Şonu dinleýijilere ýetirildi. Onu Sapara salamlaşın yurttaşlarımıza. Salam yurttaşlar, salam Halmurat, Umyda salam. Salam Sapara, dinleşler salam aleyküm. Hoş geldiniz emmäňiz. Buyur Umyda sana. Halmurat'a bugün Çistan aydanınız gatı gob boldy. Meniň ýadyma düşen ýok şu. Ona hökman Çistan'ı belli edip koymalı. Doğru aýtdyňyz şunu. Bugünkü ne gepleşimiz birinci şundan başlaýyn. Merdam Muhammedow ildeşimizi 10. iyunda göç idaresini içeri aldılar. Ondan soň biraz wagtdan soň içeride ýatdıktan sonra Türkmenistana gaçyrdylar. Näme bilen kanuny bozup ýasal ýol bilen, ýasal däl ýol bilen insan kaçaklygy edip kemine Merdam Muhammedow ildeşimiz gaçyrdylar. Ondan soň indi meniň izime düşüp başladylar. Meni awlamağa başladylar indi. Köp kommentariýalarda ýazýarlardy meniň videom aşağına. Ýöne indi bunu şuňaly edip gerçekleştirdiler deyin. Bunu nereden bildim? Men 2017'de Türkiye Cumhuriyeti'ne gelen vaktim İş Bankası'ndan hesap açtırdım. Banka hesabı. Şu yanvar ayının 2025. yılın yanvar ayının başında bana SMS geldi. Sizin banka hesabınız yapıldı dep. 1. fevraldan təzələrdən açtıracak bolsanız bizlere haber verin dep şunyalı SMS geldi. Menem hiç normalde şunyalı bir iptal bolsa ya bir göç idaresinden bir problema bolsa telefonuna sapşeňe gelmeli. Mesela SMS gelmeli. Senin yine şu kimliğin iptal boldu dep göç idaresinden. Yine bana hiç göç idaresinden SMS gelen yok. Sadece İş Bankası'ndan geldi. Sonra ben bunu advokatıma uğrattım. Bu näme sapşeňe geldi şunyalıdı. İşte advokatım göç idaresine gidip bir göreyin dedi. Göç idaresine gidip görmesek bu zatlardan biz haber alıp bilmeyiz, yani girip bilmeyiz bu zatlara dedi sisteme. Sonra göç idaresine gittiler. Kumkapı, İstanbul'un Kumkapı göç idaresine, Fatih'teki. Şurada benim kağızlarım, advokat bile yazışan kağızlarım hemmesi elimde. Şurada WhatsApp'tan yazışanlarım var. Hemmesini yazıp belli edip aldım, kesip. Şurada yazılan ekrana hem koyulacak bu. G200 kodundan provokatif eylemlerden dolayı iptal olmuş diye. Yani provokatif eylemden näme dep soradım. Provokatif eylem toplumu kışkırtmak dep meni Ankara'dan näme dipdiler. Talimat berdiler. Şurdan bar ine. Ankara'dan talimat verilmiş dep yazılan. Muhtemelen sizin konsulluk işi diye. Konsulluk işinden veya konsulluktan bana Ankara'dan talimat verilen. Benim kimliğim 2024. yılın 15. sentyabrda 6 aylık kimlik aldım. Uzalttım kimliğimi. 6 aylık bolsa hala yine şu fevralın 28'inde doluyor. Yöne benim kimliğim yine şurada yine göç idaresinden gelen kağız, advokatın alan kağızı mezat dokumentalini şurada yazılan 10. ayda benim kimliğimi iptal edipdiler. Yine şuradayım 28
29-8. ayda bana şu yani Ankara'dan karar verilen. Yine şunu yazdılar. Halmurat Ağa Saparağa. Yine indi benim izime düşüp başladılar bunlar. Bu bol transatlar advokatım bilen gürleştim. Bu ne filip oluyor bana dedim, sapşenya gelen yok dedim. Yani mesaj gelmedi ben telefonuma, iptal oldu dedim. Bunlar dedi ikili ilişki dedi. Yani sizin konsul işi yani Aşkabat'taki ilçi bilen göç idaresinin ikisinin arasında bolan zat dedi. Ne şunun için hem dedi sana dedi bunun yalnız zat gelmemiştir dedi. Yani bu boltran bu edilen kimliğin iptal olması yasal değil. Kanunu bozup bir kanun edilip duran zatçılar. Yine endişe bir komentaryalarını verseniz. Ya o ne mi? Söz alayım ben ruhsat versen. Tamam. Haydi ver Sapara. O ne kemiğinden ne şu tipte edilen onku biraz has ne mi? Sürümlüğün benlerinin bir giyiniş diyeyim. O başka türlü olunmayın. Bir aptalca işler. O kemiğinden ilkülek üstünden şikayet ettiriyorlar. Sana kuşlarına adama. La onun atlarını ettim. Onun kâti biliyor, kâti bilen ok. Onun en marcanın bilmeyenleri bolup biler. Yani bilmedilen olmağı mümkün. O da atlar kendini önemli değil. Biliyor ettin mi, bilmeyen ettin mi, onu yamanlık ettin. O neticede ortada. Onun şu esaatli, bu adamini öğünden çıkarıyorlar da. Yani öğünden çıkarıyor değillerinde, öğünden adam çıkıyor adam. Onun yönü sana bir tebligat geldi, süyde gelmeli. Sen öğünden çıkıyorsun, şeyler mi? Ya da burada bir tölemeli, ya ne etmeli deyip seni öğünden çıkarmalı. O kapının ardında da bir dur. Onun tut ya, sen elinde de dokümentin yok yani. Şu an sen elinde dokümentin yok, şeyler mi? Onun yok olsa göç edaretine yakın diyorlar. O tayin hem mi da tayin. O kemiğinden eylemleri bayramda biraz işlemeyen sonlar demettiler. O advokat tuttun tutmadın o tayda işi yok. O advokatın yetişmeyenlerinde. O tayda advokatlı meselelerini çözüptürler. Advokat tuttuğumuz vida tuttuk, yönü tutmadıklar. Bizi oyaladılar da. Şimdi şunun için biz bu zatları sonunun nellen yönünden her kimin advokatı yok var. Yani umudan kıyalak var, sorap verir yalak. Umudan ödü isteyem şu tayda yakalanıyor. Evet. Değil mi? Oh. Bu hadaplar yani çağan hatabiyalar hadaplar. Ben bizim illegal. Kanun naşı. Kanun naşı nerede edip buraya? Ne şu an Türkiye'de bolup gören hadiseler vardır. Bilem o siz bunu ne perspektiften ne gözlükten takip edip biliyorsunuz. Şu an bolayan zatlar. Ne biz biraz tarihimizi, geçmişimizi, o diktatör olan, o nemelen nehilik işleşlerini bilme tecrübesine sahipler. Şu zatlar tarihimizi biliyorlar. Ne Sovet Soyuzu'nun 1937 yıllarını tarihin hem birine geçendir. 37 yılların Yizovşina diyendirler, Yağıda diyendirler, adamları birbirinin üstüne şuurlap basıp demedip görülen vaktları, milyonlarca adam gidenler. Bunu ne için ediyorlar? Sebepler vardır. İktidarı diktaturan dikeltme için halkı korkutmalıdır. Başka hiçbir nemeti yoktur. Halkı sindirmesen, korkutmasan halkı sen istediğince üstünde at oynatıp bilen yok da. Ödem anırtına cehalet vardır. Sovet Soyuzu'nu kuran adamlar köprüsü yarım Sovyet'tur.
o Soğutlarının öğüleri ilkulak ulanır sonra yok edendirler. Katı kendi. Hem de zahirler. Yani autobiyografilerini seyredin. Stalin'i kader edin, beyleki Cizov'un kader edin, Beriyan kovudur, neme olun, yani ulanırlar olur ya lakine. Yani düyüp deme, anırdan zahirliktir. O zahilin kendisine gelen dağıtlar, başka dağıtlar gelmiyor mu? Yok, şunlar yalak dağıtlar gelmeliler. O, doğunun nemetini seyredin, autobiyografisini okak kurayın. Gidecek geliyor o bu. Yani verdi bir zat vardır. O bilmeyen dağdını edip boleyen nerler? O bilmeyen dağdını edip üstünlüğü var bilen yeriniz var olsa ya bolunun yeri var olsa görködüm. Ehtiyaç bir çayınız adattan nasıl bir yağda iki yağda bolup biler. Yani devlet demesinde bir adamlık devleti varlayan vakti o şu bir adam başına varlayan bir adam vardır. Çok cehaleti billisi hemen emetyen olsa cemiyete de şunu isletlemese sindirmeli oluyor da. Başka o bilmeyen de adı ne edip bilen o adam. O bilmeyen de adı. Bilmeyen de adı ne mi? O sindirmek, korkulmak. Korkunsan adam bunu tek yeğen etmeli. Sen üstüne ne mi oyun oynayan olsan oynap oluyor. Mafya da şeydip tartışıyor. Mafyanın işleşini bilen de. Var korkulmaktır. Etmesen o birinin diğerinden ok atar. Onu da etmesen yok rangdan atar. Sonra bölüyor. O ya, cehaletin demesi çok. Çok şey diyenler. Yani kanun yok orada devletler çökkendir diyenler. O kanun şu da atları hem de yer ver koyanlar. O yani bir adamın eline hüküm veriyenlerdir. Bir adamlık devlet yok diyendirler. O güçleri üçe bölyendirler. Şu an Türkiye'de güç bir adamın eline gelendir. Bir adamın eline gelen günün masraf yıkılıp başlandı, çöküp başlandı. Şu an Türkiye'nin adayını ortaya edin. Öyle gül yağlak işlep başlan doğru olmalılar şu an Türkiye. O kıynanlarca biz olan içki içine karışacak olup edem yok oluyor onu. Bunu görmemiz, yemetmemiz için gerektir. Türkmenistan'da da siz araştırığa çıkarsınız. 90. yılda. Şeyle bedava verdiler de alın diye. O devlet terden vurulmalı. O. Şu adamlar devletin terden vurup bilecek bilgiye, tecrübe, akla, fikre iyi midirler? Oraya koydum. Şolun autobiyografilerini seyredip kurayın. O bilgi bir yerden gelmeli. Ödönden adam yani bir deha olup doğunu o. Bir yerde okumalı, bir yerde tecrübe edinmeli, bir yerde görmeli, bir yerde bir matlakat vermeli. Yine bir topar tecrübe kazanmak için olur. Mektepte dert olan o tecrübe. O tecrübeler ne aylekti? Çok olan tecrübelerini durmuşa geçirdiler. O bilen dağıtlarını geçirdiler. Yani solun bilen dağıtı ne altın asır kurmak. Altın asırı kurup verdiler size. O siz şu an Niyaz'ın, Berdimuhamedov'un bilen derecesine durmuşu yaşatmıyor. O Türkiye'de jurnalak kurmalı. O tabi bir adamlık devlet tabi öğürlü. Yani öteki dillen ver. O gittiğince de aşağı gitmeli. Şu an yine jurnalistleri dağıtları tutup basıp devlet görünür takip eden ortam. Ve korkutma için edilendir. Başka işler için. Buna da aydiyan da ben tanışılan bilişim kendine. O geçer ödeyen. Bu sonu vardır. Şu sonuna kalsanız onu düzeltip koruyan nedir? Şu an Türkmenistan bir çok koruyalık değil. Ve vakti geçirdik. O 90. yıllarda düzelmeli atlar. Ediyen oyunlarım şu. Bunun ağım yani orta çıkan adam ini. O tesiri yetip bilecek adamları avlamalılar. O yani umudu. Ya bir killen ver ekranda boy vurku diye. O bunu gittiğince de geliştiriyor. O ödem goğuy
O halka da tesir edip başladı. O bunu ortadan ayırmalı. Halka özlerinden başka adam tesir etmeliler. Bilir bir düşünce vardır. Ne? Ben görüyen de adım şu. Bunun için ne? İltkana. Bunun işleşlemelerini hem de öğrendik. Şimdi ben iyileştirme açacakladım vardı. O bizim bilgimiz. Ben bilgimiz şunlarla. Siz var arada her bir kliyetkanda kitap bedeli alak bilgimiz vardır adamda. O haram betermen bu zatları öğrenip görün adamda. Bu sistema şu anki Türkmenistan'daki işlep yaşap görün sistemanız uzak gitmeler mümkünçülüğü yoktur. Mümkün değiller. Yanlış saatler, büyükten yanlış saatler katken edildi. Onun yanlışlığından siz bilmeyen olsanız o yanlış sizi başlanır o bölüyen de. O neticesinde görüyen. Bunu siz halkın boynuna takıp ödünüz tutup ada sağlanıp bağlı yaşar öttün. Yok. Sizin hemen bir gelmeyin içinde gidecek yeriniz yoktur. Şu tayda kanun dikeliyençe o yurt dikelmesi mümkün değildir. Kanun bolmadık devletlerin tarihine tesir edin. 1000 yıl mı, 2000 yıl mı, neyse 1000 yıla tesir şu adaletin dikelmedik yerinde devletlerin toğu yoktur. Dargen hem de yok. Sizem çoğulu biri. O Türkiye'nin çoğu estek kulelerinde. Yani Türkiye'de yetişen adamlarken. Demede olsa bir demokratiyan bir demesini, büyüğünü oturduğunlar. Altyapısı var. Bilgili adamlar var. Tecrübede Stalin dövründe yaşamadığım olsalar. Şuna akıl yetiyen adamlar var. Yani toplum, bilgili toplum. Bilgili toplumu etçeni edip boleyenlerdir. Bilgisi saklayanların büyük sebebi şudur. Bunun niyetine yani uğurluktan başka, askerlikten başka hiç lat yoktur. Öyle düğünden ahlak yoktur bu adamlar. Yine İstanbul'un ya da Ankara'nın demesinde, payitahtında yani şehrin oturan ilçi vardır sizin ilçeniz. Şol adamda ahlak bolup bilir mi? Ne ediyen zaten o küçücük zattır. Sen bir küçücük adamsın. Şeylen. Yöne adamsın. O yani Türkmenistan tennalık 5-6 milyonunu var etti. Şolun değilsin. Tan edil yani beylek milyonu da biliyorlar da. Ediyendirler. O yöne içinden sayla ve diyorlar. O hem betne bunun ne elleri ne güçleri o ne mümkünçülükleri vardır hem bekse etmeler. Yöne içinde tesir edebilecek adamları o ne kemine iyidine 3 yıl düştüler. O. Bolmadı kemineden hem yani Türkmenistan'ın avrayına da bir avro şirket görecek adamdan milyonlarca var. Ne hareket görünür var. Şolong demet iptal edip o demet görülür mü? Yok. Olur ki toplumu zeleli yok. Bir küz adamın öldürüp bilen. Yasak arak bile. Bunlar için önemliler. Ölen bunları yani uğurluğuna, beylikliğine tesir eden nokta. Eminenem 2 yıl izinde izarladılar ha. Ne ehledik 2 yıllanım kendi. Ödem bunun hem metotlarını biliyat sonuçunun sizin yani adiyan demirinin demetini senin bir kitap yapacak derecede bilgimiz var da. Bunun ediyen yani taktik demelerine de düşünmedi yalak derler. Bu cehaletin içine başka da çıkmadığını görü otuyorsa.
Ödüm bizi takip edendirler. Bir vatla dernek kuruptuk yadınıza düşer mi? Awa. Kızılanma deyip. O ideyanların bular dernek kurundur. Awa. O ödüm aktivist olup kurundur. Başkası hem şimdi dernek kuracak. Onun o dernek ödlerini tavşırın deyip. Onun şeydi büyüşüp yani çayhana diyette biz. Meclis nemesinde o tıkral şeyendir, neme diyendir. Bunların paralelini burada değil. İdeyan. O ne için ediliyor bu zatlar? Biz biliyoruz bu ne için ediliyor. O etin biz bu kadar neme değil. Sizin yaranız bilen öldürdü. İnfon diyor o diye. O gidecek yeriniz yok. Beyle yaşap olmaya, beyle yurtta yaşayan yurdum derler. Bunu yut götmeli. Halka bu onu düşünüp başladı. O sizin değmediğinizi, kimdinizi, entek biz onun birini ayttık da. Kalanına mıydı? Sizin yani dem alışını da kendi yanlış da. O niyetiniz peyalinde beyledi dursun. O ne alternatif kuruşunu da yalak, kalan işini de şunu alak. Ya da aeroport kuruşunu da yalak. O akıllı şehir kuruşunu da yalak. Yine de şoňa meňdeş. Ödem eden işiniň entek yeke biri. Yeke biri netice veren nädir? Yani plajit netice. Yeke biri. Bu bir gaty geň görmeli zatdyr. Ödem yeke adam bolup edýändir. O yeke adam bolanyň soň jogapkärem şo yeke adamdyr. O şoň töweregindäki şondan çöreklenýänler bilen bile bu zatlara jogap bermeli boldy. Halk dilincedir. Yönüm önü dilince etmedi. Külüňde sen buwa sowururlar. O bu zatlara yankı cahil halkın üstünden amşy türlü indirmen düşünme öýdýärler-de. O düşünýän adamlar bar. Aýdyp oturdy. Sizin häsiýetleriniňde sen kitap ýazyp biljek derejede. Her biriňiz. Ayna teret görün kimdiňizi demediňer. O Kurwan Guly. Ben bir ýüzüň nemedip ayna teredip bir autobiografiýaňy okak görün. O bir milyonlarca adam bilen işleşip öğrenadi da. O adamlar da ne için sivisini alıyor? Öğreniyor. Hem bir şey ettik ne yapıyor? Hem ki tabii sevdim diye geçiriyor. O ne biliyor? Bir iş edip bileceğini biliyor. O sen sivim görünüp dur. Sana bir çıkı lazaret yani metbuk vardı. Şonu onları yalan adam derdi. Bu devletin başını neler getirip gördük. Onun aytmalymış. Şu men hazır aýdylan zat G207 diýeni provokatif eylem. Yani şu zatları çıkıp aydanım üçün men toplumu kışkırtıran boldum. Şuňa bir näme işte provokatif eylem. Şu zatları çıkıp aydanım görenimi, yaşanımı, Türkmenistan'ın içinde kanunun yokluğunu, kanunu eleştirenimi, tankit edenim üçün ekrana çıkıp şu zatlar üçün men provokatif eylem eden boldum. Sonra Hılmırata Sapara en kızıklı yerem yani göç idaresi kum kapı diye hemen belgeleri vermedi ya dokumentları hemmesini veren yok diye. Yani legal bolsa ne için advokata dokumentların kağıtların hemmesini verilmeye. Advokatam hayran kalıyor. Ne için yal? Advokatın hayranı almasın. Ben advokatına gururum vereyim. Ne? FETÖ deyip bir kuruluş vardı. Türkiye'de ağdaşı edecek oldu. Onu başa varmadı. Yani eden rahatlar kendir. Hem de rahatlar yüze çıktı. Onu biliyorlar. Ne? Erdoğan'ın partiyası vardır. Erdoğan vardır. O da son bir demeti, sonunun çıkan o işleşme etitlerim aynıdır. Türkmenistan'ın şu at KGB'sinin 50-60% şu FETÖ'cü. O son için bunlar işleşip bilirler, metotlarım bendeştir. O FETÖ'nün organize eden demeler vardır, operasyonları. Balyoz'ydı, Ergenekon'ydı. Tamam.
Da floriyalaklar değil mi? O Erdoğan'ın çok bir sakati. O Türkiye'de bunu aydıp bilen okur da. O men Erdoğan Türkiye tanımazdan ben rahat aydıp bilen de. O sen FETÖ'den başka hiç ütköşük yerin yok. Yani siyasi İslam'ın başka zat bolma hakkı yoktur. Siyasi İslam ideyesi, yürütü, yani bu topor spesluğuzban orta atan proyektidir. Yani Orta Doğu'yu kanı saykadılar. O siyasi İslam'ın düğünü şu. O İslam'ın siyasi olmaz. Bu dinin bir siyasi nemesi bu. Dindir. O dini kömürme için deme diyorlar. Bunlar adamlar dinden hem çıkarırlar şeydi. O dine olan hürmeti demeyene yok ederler. Ölerim anırtın seyredenler bu topur cahil. Hakik cahil. O gâtuklu cahiller gelip pilli cahillen hat ayrıca soruyor. O bir devleti yıkarlar. Ölerim duruşunda da hırsızlar. O pul olsa olayandır. O Bavarap'ın cığırlığı alaktır. O Bavarap'ın cığırlıkta ne alak demediyen oldu. Ben de sonra alak. Ayrıca bunu biz yenip geçmeli. Bunlardan korkmalılar. Bunlar yani korkun dirmek için ediyorlar da. O biz Şuatları da hem şu gurun edotuz. Korkun ondan bu için. Bunlardan korkmalılar. O bunlardan korktuğunca o bunlar şeylerdir. Sapara tam bir yıl bundan oğlumu içeri atıp beni şunu yalayıp korkutacak oldular gözümü. Bir yıl bundan öngem izinden, çağların izinden kovalap, öyün kapısının önünde durup şunu yalayıp yine geçen sesini dinlettim oğluma 15 sutka kamap toka tutup şunu yalayıp gözüm korkutacak oldular. Başa barmadı. Son keminen içeri alıp kaçıp Türkmenistan'a al gidip şunu yalayıp yine gözümüz korkutacak oldu. Ulan başa barmadı. Indi benim izime düşüp başladılar. O YKS'ler beyleklerine mi indi düşüyorlar? Ava. Biz entek beylekleri nemeden de okuyoruz. Yani şu yola çıkan nemeleri neme diyorlar da. Süydeşler ağzı görkezeyin yine şurada advokatla yazışanın yine şurada yazdım. Evrakları dedim göç idaresinden alıp bildiniz mi dedim. Şurada yazılan yine ekrana çıkar. Yok vermediler diye Ümide Hanım dedi. Dilekçemizi kaydettirdik, talep ettiğimiz bunu mahkemeye sunduk diye. Neden dedim, vermediler dedim. Sebep var mı dedim, bilemiyorum dedi. Mahkemeye sunduğunda göreceğiz dedi. Yine bilmeyenler. Ne için vermeyenler. Ne sebepten. Ben yine şunu emaydıp geçeyim. Şunu yalı sapşine gelmediğine bana. Ben dışarıda köp dışarı çıkmayan hasta bakanım için. Dışarı çıkıp bir aylanıp nemeden polisçi yakalan olsa ben içeri gidevermeli. Şu keminen alıp yalı gitmeli ben. Ne için bana legal bolam, nelegal bana şunu yalı edip benim kimliğimi iptal edip bilirler. Ne hakları var bunun yalı etmeye? Yok, evet. Umidim, indi bir kanun işleyen yer olsa, şeyler. İki devlette de kanun işleyen olsa. Tenem bir kanunu bozan olsa, ha? O sana resmi bir günah bildirirler, sonra o çağırırlar. O şu doğru mu değil mi diye. Resmi, bu hiçbir yankı okuma, yaztırma neme gerekçesi yok da. O bunu ediyen olsalar iki tarafım. Birinci taraf katı bir ayıp var da. O intiharlık da şey. Bu bir yankı o YKS'nin rahatsızlığın bodan oklar milyonlarca adam şu kanundan aşağıda yaşatmıyorlar. O demek onların koranı. Onların giyci yapmalılar. Ertinem olacak deyip alad etmeli. Düşünüyor musun? Bu atlın demesi dine umida bilen ya da kemine bilen çeklerin o bu atlar. Onun bu şeyle bolan son o devlette yani Türkmenistan'da o hukuk yok demek bu ya da. Şeyler o hukuk yok olsa o tayda bir topur baylık var.
hukuk yok bolsa o baylygy näde balyp bolýar diýilen bir topar o işdäsini emetip gören adam olýar. Aa. Türkiýany ýa-da Türkmenistany soýan ýeke Berdimuhamedowler ýa-da ortalar däl. Dünýede nähilek bir Florýalak demeden pul kazanmany metlek eden adamlar bardyr. Adyny mafiya diýjekmi ýa-da ýene şoňa meňdeş bir zat diýjekmi? Tapawy ýok ýöne. Florýalak garanky bulanyk ýerden pul kazanmany ürjedýän tipler barda. Türkmenistany edare edýän ýa toldurup beren şolar. Olar halk bilen hiç işi ýok da. Ne? Daha şoňda bir kısanak owany baryp görüň Halmyrada boşak galypdyr da. Aktepe men bilýän, işlän, ýaşan ýerimde. Ödüm köp bilenem gürleşýän salam alaykum. Taşla çykanda da owan apisat edýärler de, suratlanyp berýärler de. Boş diýär, boş. Ona näde ýarak belli. Köndürgen jeprenalak. Ol ýönki Oktýabrski raýon bardyr. Taýlar todap etdi. O ýeket taşowdum der, o çärje olum şonda. Farap suat boşam. He? Awa, doğru. O çarşang var, ýönki çarşang bol. Suat adyny bilmedim. Magdan. Ha? Magdan. Boşap etdi. Maryň emeler şonda. Onun şol bulanyk tuğdan balyk tutup gören awçylar var. Şo datlar bilen iş bolarmy şol? Ýok. O tek hökümeti hem şonda. O datlar bilen iş barmy? O bir owaçyk akylly owatyp şonu fatad edip görkezjek bolýar da. O da şu intellektual seviyetini ya da derejesinin ne derejedediğini düşünmeniz için onu yönü görkezmek gerek de. O fasadın sırtını yapanı o. Almırada. O bir, ikinciden o pul niye derler? O kimin pulu? Sen prezident bolsaň, şo zatları etmäli borçlu mu? Sen hakyň barmy, hukukun barmy? Sen kim? Bu adamlar şo zatlaryň nemesini bilen oklar. Almyrad. Bu cehaletin hem yönü bir ne diýeň, bu jahil bir merdemi jahil bolýanlar. Deme awraýyna ýa demesine bir hormat goýarly bir hereket edýändir käbir ýerlerde. Hembesi bolmasa da. Bulan uçtan tutmuş onda. Doğru sapara. Amrata söz berelindi. Sapara sen aýdyp bolunmy? Bollum Halmyrada. Onu ýema Stade ýene bir gezip ýurtdaşlarymyza ýatladysym gelýär. Ene şu ýazy 2025-nji ýylyň 31-nji ýanwaryny ýaga geçirilýär. Şu gepleşigimiz, ýa-da duşumyz, ýa-da söhbetdeşligimiz. Olum biziň kardeşimiz Umyda hanymyň öz başyna maşgalatyny ýa-da şu alyp barýan siyasi işler üçin edilýän ýa ediljek bolýan zulüm bilen baglanşykly. Doğru bellep geçtin Umyda hanım. Aýtdyň da şol ýema bir ýyl mundan odan şol oğullardan başlandy. Men şaýat, men bilýän siz maňa näçe gezip jaň edip aýtdyňyz, görkezdiňiz, oğullarymyzyň ses ýazysyny uratdyňyz. Men ýanyna turmasam, ses ýazyda siziň maşgalaryňyň başyny salan hupbatlardan habarly. Ýöne şonda da siz bir mertlenem, başa ömediňiz, men soňra çelli görüşip, halkym üçin aktyklymyň, çağılymyň gelejegi üçin orta çykan mertlemanyň birisi. Onun menne şol halkymy bilmeýär. Indi o saparaga daýdyk geçdi, näme sebäpleri görä biziň keminämiz elimizden alyp gitdiler, Allaw ýoly bilip. Onu gaýtalap oturmaýyn, wagt köp sarp etmeli ýöne. Şol hem biziň
halkymyzy ýagtylga çykaryp biljek ýaş ýigitlerin ýa beýik şahsiýetlerin biridir. Ene şol ösüp barýan agazyň köküni kesýärlerde şu töňe bolup galsyn. Ene şol bir şahasy kesen, bir şahamyza mine kemine bolup çykdy. Inni gördüler, seni her tarapdan, başta men seni gürleyin, bizde Balkan tarapda siz sözü yok. Şon için ayıplaşma menden, yankı şol, inni seni ortadan ayırmak için, bular her tagallan edip otuyorlar, näme için, sen bir in aktif zenarlamızın biri. Hem Milli Halat Ediş Komiteti, hem yankı meclis hatarına, ya inni Tagaanda öğrettin özün Türkmenistan'ın ayalgılarının arkalaşığını. Olam gelecekte täze Türkmenistan'ı elbette bir siyasi partiya öwürler ya herekede ayalgılaryň we çağaryň hakykyny goramak üçin sosial taýdan. Şol real maksatlaryň aýan edip sen halka çykyp otyň. Dinleýijiň günden köpelýär, düşünýän adamlaryň gün saýyn artyp barýar. Diýmek o aňarky özüň hökümet diýip atlandyrýan jenaýatkar topar üçin sen iň bir howply adamlaryň biri bolupdyň şuň gün. Şon üçin seni ýygyňda ýa düşüp başladyr bir günden bir ýyllar belki 2 ýyllar yönelki keminana ketdiler. Enne şumaha sen aýyrsalar ýene halkyň gözüne gorky ýynar diýen maksat bilen edildi. Ýöne bilen seni tanýar. Ýüzüň diýip aýtdymda berekelle. Ben o ýüz erkeň etmediği işini edip bilmezlerini de o kimonçik batarkayın biz bu tarafını ýöne senin gorumy üpçün etmeli biz sizin ýoldaşyňyz. Hemme tarapdan bile çykdyk bu ýoly, bile de geçer bu ýoly. Çarkanlykdyr bu ýol, agyrdyr elbetde o. Köp berde düşünjämiz ýetenek köp zady, köpümiziň durmuşda döwlet dolandyrmak tejribemiz ýok. Ilim bilim taýdan pes bir topar ýerde. Ýöne şol ýagdaýda, şol hallada hem okujak bolýar, hem görjek bolýar, hem utgoşdurjak bolýar, bilmeýän zatlarymyz bilýän adamdan öwrenýär. Şeň şeýdip bil jemgyýet bolup ýuwaş-ýuwaşdan adam ösüp barýar. Nesip bolsa täze Türkmenistanyň hökmen gurar. Ýani taparaga aýdyp geçdi. Olar eýle ýykyldy, beýle ýykyldy, biz ýurda dolanýar. Kasabam sonra. Bir kasap sorulur. Ozal näçe gerek aýdyldy olar. Adam şekilde düşünüp gördük. Türkmeni hökmeni düýüzlenip gördük. Kanunluk daýnalardan diýip gördük. Yok, adam kärçilikden bular ýok. So aýtdyk, siz bilen hiç ýyl bize başlaşmasak gurrun ýok. Gidin soňuna çelseler diýormyz bilen, biz hem diýormyz bilen ýurda bar. Onuň şo taýda jüýjan güýz hasaplaşar diýen söz bar Türkmenler. Şonuň şo taýda. Nähil formadadylar, nähil formatda onu wagt görkezdi. Diýjek bolýan zat şuna anyk tema dolup gelsek, şuň gün kardeşim hop esasan ilkinji nowatda sen başyna agynyp dur. Beýleki kardeşlerimizim ýene-de ýüzler çadyp ýurdun içindäki müňler çaty bar. Olaň hemmejem hop passyny ýöne şuň gün görnýän zat bizim görüp oturan zatymyz näme üçin sentýabr aýynda saňa 6 aýlyk berilen möhüreti ýa oktýabr aýyny ýapýarlar. Indi bunun ýanwara çel 3-4 aýlap aýdylman gelýär. Şo ýapylany möhüretiň kesilendigi. Näme üçin? Sen näme bir jenaýatkar däl? Şo akşam gurumy saňa fatura atmaly resmi ýagdaýda. Şundan şeýle biz şu sebeplere göre sen pasportyny ýa bilen möhüretiň ýatyrýarsyň. Şol edilimi? Ýok. Onun sana yüklenýän günä näme diýip kışdam milleti kışgır diýär kışgır diýär sözi eger men Türkmençe geçersem dilimize geçersek onu özükdirýän bolmaly. Şeň gapara. Ene umyda yumrukka aly gelin indi milleti özükdirýär. Bu näil milleti özükdirýär? Ol öz çağalarynyň aktyklarynyň çoğuluklarynyň gelejegi aladasyny edip oturan diýen. Bilmediklerini okap öwrenýär, dinläp öwrenýär, görüp öwrenýär, ilymy ymtylýar. Halkyny şular ýaly ýagty durmuş ardy ötüp gyýjatan günni edip hem işleýär hem sobudyny artdyrýar. Kime ýamanlygy bar şu gelin? Ene şu taýda hemmezikler aýan bolupdy. Näme üçin biz şu gün biz geçen sapar keminel meselede gyýjak aldyk. Wagtyna
wagtyny sapara gaýdyp geçdi-de. Oňa nähil adwokatyň tutarny, kimin tutarny näme eger ne aragatnaşyk bolan ne maglumat berildi bize. Bilen şular ýaly ýyda galjak gel mesele. Biz meselen öňünde bolsun. Şoň üçin şunkun hemmamyzyň başymyz awatka başymyz dikka o harasat gopmanka belki gopmadan bolmadan bu zatlar bolýar. Bizim aýtmak borjumyz bar. Inni bu keminany orlak gidişi ýaly Amerika hökümetiniň agdy ganjarmy. Burnu gana. Bizim de min etjek olara garşy oýnumyz bar. Hani etip görsünler. Şoň üçin soňra kursodumyzdan sizden şol bu. Eger başyňyza bir iş düşse, inni ol dogany arnaşlar adwokat tutup bermände, öne timeginen ýanmarsaňyz berdi. Guruju meclise şol adamdan adyny aýdyp, onuň bir girşes bir işi. Inni haýyş etip birinin näme bol aýdyp beriň, olaryň hökümetiň agdyna seredip peştat diýmän çağasyny hökümetiň eline öldüreni gowurdylar, çağasyny gowrap çykyş edenden. Şäňmi? Ene türkmen şu derejä ýetirilipdir. Gaty gen alyrjy hem gynandyrjy bolup geçip duran zatlar men öz keminämiziň düşen ykbalyny aýdyp berýär. Indi o zatlar gaýtaranmy? Şoň üçin öňünden şu zatlary ýazga geçirýär. Siziň hem pikiriňiz bardyr, arzuňyz bardyr. Biziň bilelikde edip oturan işlerimiz bar. Öňde soňda hemmamiz bilelikde şol ýurda barmakçy bararsa. Nähile edip bular badak atýan bolsa, mekirlik edýän bolsa, aýdaly şyltyk atýanym bolsa, biz barar şoýurdy. Sebäp bize gözi ýorluk adam, milýonlar şadamly garaşyp otyr. Men şonu bek bilýän. Adalatyň hatyrasyny biz hökmen şu ýoly geçmeli, çarkanaklan bolsa. Sapara ýan dogry belläp geçdi. Biz inni ýa gaýtma ýol ýok. Şu ýoly ýa gaýtma. Ýa ýol ýok. Ba orada gaýdyp borardy, onun ýol ýok. Ýol ýok sapara. Şoň üçin biziň ugrumyz diňe watany başga ýol ýok. Ya şu ýoly biz üstünlikli ýetmeli ýa şol bilen dikleşip belli etmeli. Mene meselen şeýle görýän, şoň üçin şu wagtdan şunu ýazga geçirip goýýar ýurtdaşlar. Ýöne biz onu erti ekrana bermekçi-de. Gerek wagty ene şu taýda ekrana berer. Ýöne şu gurrun biz şunkun 31-nji ýanwar dedi otyr. Eger aňyr kylyp şular ýaly haramdadalyk edip kastyny çykýan bolsa, biz hem onuň kastyny çykar. Şonuň edil öz metody bilen. Onuň şu taýdan men aýdýar. Berýän bolsa bersinler suwdy. Borlu indi biz hem ýetki çekjekkä. Indi aňyrky tarapyn çekdim, biziň çekýän ýetkilerimizi. Näçin ýok? Başgaçyna bolu bilen görleşmeli. Hemme tarapyn aýdyp berdi 5 ýyllar. Çeýnäp agyny salyp berildi. Hem iqtisadi reformany yer suwuny hem mezgladyň topragyny suwuny nämetini bankyny çeldi, malyny çeldi, çivitlerini halledip nesa para düşünüp aýdyp berdi. Şu diňe edäýmek gal. Şonum ýaltanlar etmek. Hiç bolmany öz atlaryndan edenim bolsa, bu unkumşy geçen 5 ýyl halk hiç bolmany bir gorplanyrdy. Biz etmesek goý şolar etsin diýle niýet bilen aýdyllar. Näçin etmediler? Hep edesleri gelemek, olur o halk gerek gel. Olur diňe gemirip gaçşaplar. Şuňam gaçyp gitdi şol atalog. Ursat berildi. Ýöne on saklap oturan ýeň sesenäki ýurdu dolandyp oturan döwletler, adamlar ýa toparlar bar mafiýa. Şonu sakladylar. Olar amatly. Adamlary bütün halky edip saklamak. Türkmen gerek gel o toprağın üstünde sapara bilýän. Olar diňe şu topragyň aşagynaky sen aýdan 50 trillion dollaryň bar. Halky neýlesin olar? Şu halky birazajyk gözüne açmagy himayet edýän ýa etjek ýa edip oturan adamlaryň biri mene biziň Umyda hanym. Mene ortadan aýrsa, beýleki geljek gelin gyýlary da şular ýa gorkuzma eswa bolsun diýip edýär. Habary ýok. Bu polotdan berkdigini beýlenan. Täsiýetini ýa karakterini. Halmurata men gorkam ýok, gorkmaýanam. Ben şunun üçin hemme zady öňlemimi aldım. Bütün ýazyrna Amerikaga, Ýewropaga sesimi ýetirdim jurnalistlaryna. Ularning hemmesine hem habar. Öňünden şunu ýaladyp berde köp görünmez
ekranam koyacak değil bunu yine inanan adamlarıma şunu yaladıp kepilnama diyeler Türkmençesi da veriniz koyup gidiyen. Tamam. Maksat bolan yağdayda mene şu nelegal alıp kaçan yağdaylarında kimine Merdem Muhammedov ildeşimizi alır. Bunu bütün dünya eşitecek bu zatları. Arkamda duracak adamlarım var. Beni koruyacak adamlarım var. Sesimi yitirip bilmeyen yerime sesini yetirecek adamlarım var. Bunu önlemimi alıp koydum. Özüm ayrı bir videom çekip koydum. Hem zaten yine şu dokumentları görkezip yaşa hazır ki video gepleşeden yalı özüm ayrı bir videom çekip tayarlap koydum. Kimin eli var, neme bolan, hem zaten başından sonuna çele aydıp verdim ekranda. Diyemem. Şu datalar, tarihler gatı önemli bir adın üstünlüğüne eme diyedim. Yadına düşen bir kayım bunun senden bir Şvet jurnalisti intervju aldı. Onun Aftonbladet dip uluga diye vardı Şvet'ten şu tayda gatul Türkmenistan vardı gatul statya çıktı. Tamam. Şu çıkan statya o Türkmenistan'a yetti. O ne edip yetenini düşünün o ne sen demeğini iptal demeğim şu tarihi kavat değil ya da Reski ya o bulon yolunu almalı nimet mel korkulu diyorlar da. Şimdi ben iyileşlemem burada düşündürecek oluyor. Bir minut şunu ayıp geçen onu hem ekrana koyarız. Benim veren statyamı ekrana koyarız şurada. Onun diyeme inni devlet strukturasında işlep gören adamlar vardı. Bulon hemmeti ahlaksız biderek diyme de kıyın yanlıştır belki de. Onun düşünmeyen edenler vardır, düşünmeyen hareket edenler vardır. Yani şemalın uğrunu hareket edenler vardır. Ne söylüyorum hem meclisine bir zat düşünülecek olayanlar. Yani tane Türkmenistan yok ben kurulmalıdır, başka yolumuz yok da. Yolun demetinden iyi açacağım değil yani o yerimizde yol yok hakikaten. Şu kurulman yani Türkmen'in yaşayışı bolcak geldi. Şunun için tane Türkmenistan'ı kuracak olup görün. Elin çermeyip girişen adamlar siz için hukuklulardır. Umudu size ne mi hukuk bolup bilsin gayten peydalıdır. Sizin çağlarınızın geleceği için, ödünüz için, ödük bağlınız için, hatta mal varlığınız için deyin. Umudu size has peydalıdır. Yani hizmet edip görün, başlıklarınızdan prezidentlerinizden devletlerinizden şonu yatlıdan yani umuda tane Türkmenistan'ın kuracak olayan nemelerini ben size pulu öğreniniz için, pulun başka işleri bilmeyeniniz için bir zat düşündürecek olayım. Ne biz yer toprak reforması baydıysa. O neyemediğini adamlar enteğim beyinlerini alıp bilen okurlar da. Ne şonu düşünmeyeniz için ne İstanbul bir megapolis vardır. İstanbul şehrini biliyorsunuz değil mi? Zaten bir gözünde getirip koyun. Neyse sanak bina vardır. Milyonlar. Son trilyonlar bakası vardır şunun. Değil mi? Son 50% artan bakasıdır. Toprağın bakası. Siz düşünüp biliyor musunuz? O toprağın bakası birin mali. Yani yeri, toprağı. Trilyonlar. Ne yer toprak reforması için siz çok iyisi oluyor. Şu trilyonlu o Türkmenistan'ın ehlitini o şonda İstanbul'a yarak olup bilen o kolun yani o 5-600 milyar dolar mı azat değil. Ne her binanın altında yatan arsası vardır, toprağı, yeri. Ne ben onu deme üçün aydiyanla o yani sizinki İstanbul'daki 50% olmasın 30% olundu.
ägirt bir lokan zatlar. Ne toprak beýe bolmaň demeti o size nähilek baýlyk berýändiginiň gözüňe getirip görüň. Bunu biri ogurlaban bilýänler üstüne çöken biri bolar ýöne müňsiniň üstüne çökmesi mümkin däl düzgün kanun bar bolsa. Şoň üçin täze Türkmenistan gurjoklardan siz gorkma. Bular gorkul däldir. Şulary öldürmek ýa-da ketitlemek, kısıtlamak, basmak, tutmak, horlamak howpludur. Sizin geleceğiniz için howpludur. Şol adamlar ýok etsen täze Türkmenistan gurulmaz. Olaň islegem şo bolmagy mümkin. Onuň sizin nemäňizi daşary urtdan biri gelip gurup bermedi. Ýanky İstanbul barada gurun edýän topraklarym barda. O Türkmenistanlar şolary ýaly topragyň eýeti bolmagyňyz üçin Hans Peter Simon o Tetye gelmedi. Bunu aman durdy degen umyt etmeli. Siz etmeli. Sizden başga bunu etjek adam ýokdur. Ol Birleşen Milletler guramasam edip bermeýär. Siz etmeli. Sizin işiniz näme üçin olar etsin? O bizim Türkmenimiz bir tütlük näme öwrenipdirler-de. Bu da toprakdan goparylan soň şondalar ideýany nämäni beýne sokup bolýan eken-de. O siz ilkulak bizim düýp maksadymyz, ben 3-4 sözlemde düşündirjek bolaýyn. Sizi topragyňyzy eýet etmek, soňam o topragyňyzy söýdirmek, söýen soňam şo toprak sizin watanyňyza öwrüler. Sizin watanyňyzam ýok, o beýlekli adyňyzam ýok. Ýani tarla, ýani sürseň sürüp bolýan, ekseň ekip bolýan, o da senki däl. O şunu size watana öwürmek üçin edilen aladalar şu zatlaryň hemmece. Oň aňyrtynda näýlek baýlyk bardygyna näýdi oturna. O baýlygy umyda da jüzün salyp ogurlap alyp gidip bilmeýär. Halmyr adam, o menem. Onu diňe halka berip, halk şol baýlygy öwürip bilýär-de. O başgaça döwleti kolonyda bolmaýanyny görüp durýarsyňyz-da. O täze Türkmenistanyň o etjek bolýan işleri hiç birem sizin beýleriňizde däldir. Şonu düşünin. O sizin ogurlap aljak puluňyzdan, baýlygyňyzdan kendat berjek bolýandyr. Ben umyda. Edýän nemeleri. Şu wagt garakçy alak oňuň üstüne çöküp ogurluk edip ýörsiňiz-de. Ýöne size täze Türkmenistanyň size berjek baýlygy şu ogurlap biljek nemeleriňizin mümkat, yani belki de 1 milyon etdi. Zatlara doğru düşünecek bolun. İyileştiler. Soğum eliniz çermek, bunu siz etmelisiniz. Biz edip verip sizin ağzınıza çeynep vermek borcumuz yok. Gereğim yok. Şoň üçin umydylaram, teminelerim, beýleklerine goramalysınız. Siz goramalysınız. Halk goramaly. O her ýöne çykany siz o kaplaň aňyna berjek bolsaňyz ýöne çykan bolmaz. Bu da bir birinciden utançdır. Ulukan ahlaksızlıktır. Düşünce meten okuyup bunu demeden tıyırılacak manağım yoktur. Artıklarını, çoğuluklarını sorar size. Bollum ben Halmıra'da. Ya sağ ol sapara. Yani şu yerde barda koşayın temsali aňyrky tarapy o kaplan diýip atlandyrdy. Yok, olar şagarlanan beter. Olar bu halkda bir şolary aýdym pikir edip bilýän adamlar gemirmäge taýýar. Öldürüm sürü bolup topalýar. Başa çykýanym ýok olar. Ýekelikde gözüňe gönsärdi bilmejek heýwanlar ene gelip döwletiň
şur başynda oturup halkymyzyň depesine taýyk döwýär. Men Käte empatiya gurýan hal burada ýalňyş mümkin. Yo, olar kaplan diýdim paýpa. Beýler döwüler da. Yo, beýle de olar şagyrlanan meten. Özünden Giyen, bulun Mehmet'e giyen näme diýilýär? Sırtlan diýilýär türkmençe şu giyen. Anna näme şu ýerde emma belki tamamlanmaýar. Olya hal burada. Yani yurttaşlar bilseňiz ýaşy, ine şoň kun intiqay ýok, tupan ýok. Yani şolun etjek bolýan ine oýunlaryny, primlerini öňünden aýdyp berýär. Bizim şolun şular ýaly oýunyna taýýar ol. Biz olardan gorkamda yani olaňyň başyna geljek oýun bizim başymyzy sarynjakdan sagyr boljakdyr. Şonuň ýene bir gelip duýdyr. O näil forma dediler, onu biz wagt görkedir. Şonay deýmedim. Başga goşuk. Almurada ýene de bir goşuk dadym bar. Türk bu hadise Türkiýede bolupýar da. Şeýle. Türkiýe ýagdaýy mejburi ýagdaýda üýtgejekdir. Bu siýasy islamam gitmelidir. Başka ýol ýokdur. Hukukam dikelmelidir. Hukukyň üstünligim dikeldilmelidir. Güç ayrılığı hükman berza edilmelidir. Güç bir erik gelse devlet yürüyenlerdir. Onu Türkiye'li illeşlerimiz, doğrularımız katı kovu ileyeler. Yönür entek bu da hakları oturtmak için ilk bilak bunu hükümeti demokratiyanın böyle kıyınçılıkları vardır. Başka olanlar kelletini böyle tertine çövürürsün denin hükümeti ütködürsün. Onu edilen ok demokratiya vatalya yönü yengilceği yani siyaslamın tarihe karşı gitmeliği katı aydın o da giderim öyle katı kolay da gider. Çoğun için atçırtlı gören Türkmenlerimiz vardır. O sizin dağıt gününde son. Onu da biraz yani etiri gelmeyecek alak bir türlü ýagdaýlar var da bunu. Bu da atları daşından katı gowurun yani men içini bilemden daşından teretmek köp zady katı aydın görkedi ýa-da. O bizim deňeştirip biljek adamda baha bolmagy mümkin, şondan olmagy mümkin. Onun ýöne Irak gidiljegi, näýlek boljagy katı aydın görünýär-de. Türkiye tarafı beýle, Orset tarafı şeyledir. Ya Orset ýene de onun näşiller Orset diýip bir döwletiň boljagy bolmajagy gatyly toru alamatdyr. Ya ödem onu Ukraynalılar bombalap almadylar, içinden patlamadylar. Ve bular ýalak ýurtlar, döwletler 21-nji asyrda ýaşamasy nedete mümkin näl. O bir ýarym bolup biler onun ömrü dokun bolýarlar. O sawolun ben astaýda gutorýar. Halmurada goşayın bizler buları suda verdik. Nesinde kağızı. Kağızını ekranda koyulmayacak bu. Aynen şu kağızlar var. Hemçinin dosya numaraları bulan için koyulmaya ekranda. Suda verdik. Şimdi neticesini görelim. O bir de önemli zat yankı Türkmen tarafına katnaşan adamların atları nemeleri gerek. Şu süit bilen biz şonu bilsek bize yeterlidir. Sudda belli bolýar dedi şurada advokatın yazanları var. Hem zat belli bolacak sudda dedi. Hani de suda verdik görelim. Yine mahkemeye sunduklarını göreceğiz dedi. Sizi bilgilendi. Mahkemede belli bolýar dedi. Nämçinden de bilmeýän gorka oturandyrlar. Kumkapı göç idaresinde berilen yok kağızlar emmesi. Näme sebepden maňa G200 yok kanunsuz edýändiklerini bilýärler. O bilýär diýerler. Kanunsuz edýändigini iki tarapyn bilýär. Şoň üçin ýapyk edýändirler. Bulan mediadan gorky nemesi şondan ibaratdyr. Näme üçin media gadagan? Şular ýalaklarda açyğa çıkmasın diye diyorlar.
Medyan gücü ne şudur. 30 yıllık hem için medyadan mahrum edip böyle. Hiç tat bilinmesin, eşitilmesin. O gündeme çıkmasın. O halkı sindirme hatta, korkulma tat. O bulun hem bir yerde gücü, kudreti, o nemeti bari alak surat çekmediler bunlar. Doğru. Yeme de bular korkan ömürtüler edi. Ola korkup oturuyor. Halkın gadabından hem halkın hak talep etçeginden hem sogullüğüm yakınlaşan duyup oturuyorlar. Para. Ne Yani- korkmasınlar halrat. Ne suat Türkiye'de ortaya Erdoğan tövbe ulan. Korkudan ne diyorlar suatları. Bunlar şu demeni iktidarı yitirdiler. Bunları gün batıyorlar. Atarlarım kâriyerler. Sebebi devletin karşısında, milletin karşısında. O milletin karşısına gidilen demelerin cezası ne molyanını bilen. Bu devletin geleceğinin karşısında edip görünüyorlar. Türkmen tarafım şunlarla. Yok, Ne yaptı korkmasın. Ediyen de atların biliyor diyorlar. Türkmen tarafı sapara başlatalım bölümü. Eğer şu öv diyeni hakikat deyip tapyanmarsa onu ne için şu neçelli bizim Merdan Muhammedov'un neçe yıl ceza kesilli o nirde saklanılıyor şu da vardı kelamı dilyarına Tep korkusu var. Ediyen işlerin cinayettiğini biliyor. Şu cinayet için cevap vermeliğini kolaylık geliyor. Onun duyup otuyorlar onu. Son çiğnem eden cinayetin üstünü göncep oluyor. Başka cinayeti uğrupturup ya halkın ünitini başka yana soğumak için. Yani o ne sormaydı bunlar halka allak ederler. Yani hasaplaşık günüme kolaylaşık geliyor gününün. Sen ayttın da onun meselenden ortaya dağay magatı mümkünlük. Ben köp möhlet verdim onu. Bilemek beýaşyla galjakyn bulan garşyna girdiler. O ykdysady sanksiýalar gözüňe tutsan, Trump döwründe de güýçlenjek galyk. Ana göreli. Näçe gün çekkä bulan hökmere warlygy ýa imperiýasy. Şolaň ýyklanynyň diýmek bütün şol öňkü Sowet Geňişligine kim nirde şolary ýykynçylyk eden bolsa ýa hyzmatdaşlyk ýa gullyk eden bolsa Orsiýede ýa Ors agasyna olaram syýasy emden arenadan gitmeli wer. Halk olar goýup gider. O barada görürüm ýok. Merkez Aziýada da şeýle. Kavkazda da şeýle. Pribalka döwletlere bir döwür çykdy sen o zatlardan dogry habarly. Galyp döwletlerim çykyr. Nira gitsin. 20-nji asyr o imperialistlaryň asyrda. Şurada şunu yamaydık geçin, yine Merdan Muhammedov ildeşimizde bizler duydansız kaldık. Şu zatlardan bilmedik. Yine yankı başta aydık geçtiniz. Advokat tutuldu, advokatım kimliği belli değil, nefil bir advokatlığı. Sonra araya bir bayram düştü, şunun bilen. Şu fırsattan faydalanıp alıp kaçtılar. Yok Yine, tutuldu deyip tutulmandır advokat bedeli şu tayda. Allah. Tuttuk dediler yani tutulmana kendi. Vekaleti yok kendi. Benim meselem biraz başka kilip oldu ama öňünden şu İş Bankasından SMS geleni bilen ben bilip kaldım. Bilmesen ne aylak olurdu? Bilmesem dışarı çıksam polis yakalasam adam kimliğimi eline versem bilmeyenden. Umidan uzlak görün olurduk biz. Ama önlemini aldık. Yine dava açtık, mahkemeye verdik. Şimdi görerken neme olacak. Hem zaten önlemimi aldım. Kepilnamalarım tayarlap. Umidum maladis. Şurada ildeşlerim izlenecek. Men boluyun, men bolmayın. Umidinizi kaybetmeyin, umidinizi öldürmeyin. Angre yatsam, beri yatsam, Täze Türkmenistan gurulmalı. Hükman suratda gurulmalı Täze Türkmenistan. Sağ ol. Bizem dişin alak gurjak bolur. Umida söz berýär. Emanet. Ya davleniyeti var, näme var dip demek görme doktorlar beni gurlaştık. O gerek bolsa motor goýar diýdi. Men goňşym madde düşkün 95 ýaşynda. Ben 3-4 ýylyň bäri bu 94 ýaşynda diýip görün onu ýa 95 bolup gitdir. Bu ýyl geçen eken. Motoru var, aýalyna da şonalak aýal 1 ýaş bolýar, 96 ýaşynda.
motor oyalar, o knopka basmada gerek gel. O tayda öyle neme, dursa neme diyen eken. Onu start veriyorlar, işlep başlıyor. Şonu ala eder deydiler. Hiç nemetme yüreğin gowy. Ular rahat deydi, yakıp bilersin. Vaktim var deydi. Şoň üçin neme Gurban Guly, ikimiz entak duruşmaly. Sana men akıllı şäher wurdurjak men. Başka bir ýerde. Öyle. Onu ne şey yaptılar mı? Ha bolýa sag bolun, ýyldaşlar, saglypda görüşelim. Yurttaşlar o ine çoğun kuluna Umida kardeşimizin atbalı bilen bağlanşykly mesele gararly o öz pikirlerini aýtdyk. Indi arky tarap näli hareket edýän bolsa bizim şoňa görä jogap berer. Bu mesele Türkiýe hökümetine de Türkiýe döwletine de olaryň baş tutanına da bir kadiýetine de hukuk goraýjylaryna da hemmejigine degişli. Bir zat olaryň bilip goýsun, hökümetler çalşýandyr, ýöne halklar galýandyr. Ýöne edilýän jenaýatlar keminan garşysyna bolsun beýlik kardeşlerimiň ol ýüregine ýara bolup galýandyr türkmen halkynyň. Bu zatlar bağışlanyrmy, bağışlanmazmy, bağışlansa näçe wagt talap eder ýa talap eder. Bilen bir lokal meseledir. Indi bu taýdymyň türk yurtdaşlarymyz diýip aýdynmy ýa Anwir garnaşlamy diýip aýdynmy. Seredin bir türkmen halkyn bir beter bir aýak astyna galan halk däl. Bir gün aýaga galan güni görürsiň şonu türkmen halkynyň kimdigini. Ne şonu aýdyndy. Sag bolun dinläňiz üçin ýaşy umytda bolaly. Belki de şu edilen gepleşik çykmasyn umydamyza mazatlykda gelip etmeli işini berjaýetsin beýlik kardeşlerimiz. Akgöl sana da kardeşim. Tapara sağ ol gelemşin. Bor sağ ol. Size de sağ olun. Umyda hiç neme ruhtan düşme. Olary biz ya eyle ya beýle üýşüp yakar. Özüm ojor oduny. Ojoryň nämedini bilýänsiň umyda. Sadak diýär, saksawul diýerdiler. O 40 diýär, getirersin aşywadyň edil. Orta arasynda ýalyk yemede var, yerem var şu taýda. Üýşüp şulan hemmejeni üýşüp yakarsın. Nesip Onda akıllı mezar kurup bereceksiniz. Ay bilmedim onu neme. Soň düşünşör. Tamam. Bolýa sag bolun, saglykda görüşelim. Tamam.